Buhanka soraňa jogabyna tapmadyňyz. Haýsy maşin akkumulyatorsyz ýörýär diýdim. Oňa düşmat jemjumi 20 000 manat sowgat goýuly. Kimde kim soragyň jogabyny tapsady, daşy bollumsa röwşen aýakka egneşik dukanyň adyndanam ýene-de 10 000 manat. Şumat şu akkumulyator oýunça sora boýunça jembi 30 000 manat sowgat goýuly. Haýsy maşin akkumulyatorsyz ýörýär? Kim bilýär? Oğlumlar işime iştirip olup bu da aptalığın oranındaydı. Gariplik kuğusun oğlum. Men köp sowda etýän. Men senden köp edýän. Meni kiňizdenem gowy edýän. Dawajçy barlap görýär. Göreriz. Sizin gaty gowufkusyňyz bar ekeni, zat saýlamany ökde keniňiz, magazyna gireňizde gowy zat saýlajagyňyzy ananýadym. Şundanam. Hawa. Şunam. Gowja gördüm. Sizin pikiriňe äkip. Hawa gaty owadan, birinden owadan. Şunu saýladiňyzmy? Hawa. Şuna balaýyň da ma prosent berile 5-dan çağıklayan näçe usun derken ýyrtyk. Boz şeýle mukaddim. Ýok, ýyrtyk. Alýaňyzmy? Böyle dur alayır. Şuna balaýyň. Öyle ana şundanam alayır. Salam. Salam. Gowum ýagdaýlar. Gowy. Şol gowja eken. Owadan. Edil sen owdallygyň çaýaly däl. Sen bäri kimle datdyryň owdan. Men şunu aljak. Ýarana kassa. Ha? Kaçan bergin kema ne? Kaçandan ne görüşmedik o. Ne? Horlum. Bunu kaçat ettin ha? Uzağlar atlayanlar. Bilmiyorum. Dur. Kaçan bergin böyle. Ayağım kaçat ettin. Mışsı duruşu bilen. Bet gerek. Oo. Hala. Karvaçı brat. 5 milyon karder. Yanma? Mesele ne bırak? Ayrılın. Önküden beren o. Kol ölüşme ben yani. Tüs var. Tüstü yani. Am salama. Aleyküm Am selam. Hudaý ol ber. Aýda eşgaljak bolýanlar. Ayjigin beýdik gelmäňe ýaman ýalňyş. Öňe töleme ýetişen oglan eliň aýagyny sagdyn. Iň bolmanyna tekerdiklemi garalyp ber ýa aýnam süpürip ber. Şoňa görä hyzmatyňa görä hak төлesem dogry bol. Beýtmäň ýalňyş bolýajygyn. Ay balam. Biziň söýgüýmiziň maşy 69-da maşlaýamy. Hukman jaňlaşýan, hukman. Am aýna aspyrdy men ber Hudaý ol. Yok oğlum gülüp gördün o değil yani. Oy neye mi oluyor sana? Ay ha, komşum terzi yevra pey kalıp dursan o bilýän. Onun ne gülmüyorum onun. Ay ne ettin ay? Gülme komşuna gelir basına deyiptirler o tentek. Lan iyi ki gülme de. Bile bile. Aklım bir hilek kelle ama arjak bolýar. Ay birden elime mağırcak boldy da. Geçdimin ne? Hawa. Neme lan ayağım sen gimaroyum düzeceğim ama. Hana şu maşin menki. Yok o menko. Durun sana bir min. Şota daklı eksus menki. Ala menki o zdanie. Onda menko o zdanie. Ewa. Asman menki. Onda yer menki. Kimi da ödüňi de alyňyz, maňa hiç adam goýmadyňyz. Oynam zok kema. Dur. Düşmanlar üstünden gülüyor. Salam. Salam. Erkekler köp bu in uly yalan näme?
Erkeklerin en ulu yalanı men ýagdaýym gowy. Meni alad etme. Ýörenle gideli. Şu durşuňa çek welin. Ha, o näme tuba durşunyň? Balaň ağa näme balaň bar çarşaýmak keninde mi? Başga balagym ýok amen. Alay özüňe döze eşik. Ya dadım dara şugurrundan şu gün meni ödüm. Eşik alsam ertliyorum. Kostyum alamadım. Soň çağalamadan geljek barda ala dedin. O sen olar okutmaly, öýle işletmeli, etlemeli, saklamaly. Ýöne bizim şu çağanbady ýoga. A bolara? Muhammed gayrat et doganymlarda bir kırka borluğun bilireymi? Maskara değme meni. Men kırka bor değil, men ekonom edip yaşamalı bu döwürde. İkisi başga dadıl çalışýan sen. Böyle şete kabadardan çağalara hiç kökü dalali. Ne olan ödeýine hiç kökü ýokmy? Mihmanyň ona hiç kökü goýmalymy? Hukman bir ziyatka berip barmaly. Ziyatka bolan ogul bir mihmançylyga bar hiç kökü varsan gowda. O bugün sen hiç kökü kalın ertirsen ona yeni bir dad alyp ber bir gün çağalamaly. Kim öýle işletmeli ki pikirlenäýär bir diýen zat. Ýönde şu wagt dedim çağamady ýoga. Bolara? Sağ olun sağmanca turganlar. Ojyňyza sağ ol, sağman barym. Bu kırka borym bilen oňuşýar. Annen yeni kim andım? Bet ýağından mersene maňa. Hani ekonom çağalara gotmaly öýle işletmeli. Maşin ekonomiýa halan okey. Maşin ekonom etmek bolanok. Yo mesan gow aleyna ýagap berjekler şonugy ekonom et. Amdan ekonom diýdiňmi? Ekonom. Gulagyň işdiler. Maşin ekonomiýa halaýandan. Ağamjan, ýanky puluňy bir ýagam berilýär. Ýöne şolar ýaly gow kasbada 3 ýagam berilýär. Meni bärikdiňle. Maňa Ýewropeski, original, moşly, güýçli ýag gerek. Men maşinimi özümden beter gowurýan, düşünýär. Ýönamna şu ýagam. Şu ýag beýleki ýaglardan gow bolmasa pesser. Bu türkmeniň ýagy. O nemes germansk ýaglarym gow ýagdyr. Ýönam sen şunu al, ýüzüňden bildirip dura hem arzan zat gerek hem gow zat gerek. Sen şunu alam, ýalňyşmaýan. Ýöne men hemme zatda ekonom edýän. Eşikde, öýdäkde ýöne maşina däl. Düşünýärmi? Ağam, ekonomiyada bay akıllı ekonomiya. Ya şuna diýäň. Iminne sen lölölö. Goýjahan sen lölölö dip goýupsyň internetde, TikTokda, Instagramda näme dadal? Ýemekmi ýa näme etmek bir aýdan terjimetin bir. Gow, näme diýdiň? Çyndanamy? Bu yerden he? Like çağdatmalar aýtjak ha? Häzir basarlar ola. Like çağdatsak. Häzir aýtjarlar like çağdat. Basdyga diýe sahranjam edipdirler, dostlarla da paýlaşypdyrlar. Ha, bolly. Goýduk. Bolly. Lülülü diýmek, lü altylyk san. Sen lülülü, sen bit diýmek bolýar. Nihan lölölö diýerler Hataýda. Ýa-da ýöne sen ni edýärler da. Sen wapşe bitte. Kruto bit. Yo. Şonýaly bolýar. Bu ýerde lölölö diýip bilýän arkaýynjak. Ýöne beýdi-de molumyň ýanyna bar. Blawşy nihan lölölö diýär. Ululara diýilýänler, professorlara ýöne dostlaryň arasyna. Sen lölölö. Şeyde molumlaryň ýanyna baryp diýäými, maskara bolarsyň. Ýüzüňe şey diýip serederler. Ederler bolyn. Gatkan gowdallar. No gowdallyp bir formal gurrun däller bu zat.